Gyzyl donumyz, ak telpegimiz başymyzda bolmasa türkmen däl. Bizi tanymaýarlar hiç ýerde. Bizi tanydan şu türkmen dony. Şu atlamyz inelekem äkillerini dokyp goýduk. Şu atlamyz, şu lybaslarymyz bilen türkmen tanylýar. Palas diýek. Hawa. Dokuýamyzda ki muny näkin ters tarapyndan dokuýak. Kesemizden soň hem düzüp tarap bolýar ki ony özleri bilýär, ora gowy bilýändirler olaň. Bu da çitimiz näkin düýe-düýe diýilýär. Hawa. Muny gadym zamanda Gelin-alalaryna düýäň dyzyna dakyp zat edip köjebeläp şeýdip ýem etýämiş. Bir men meni şägirt aljak dämi? Ýo, biz öz ilimizdäki şägirtler bolýas. Bize derde dertler. Myhman adam biz myhman gowy görýäs, myhman eziz. Oglama aýtýan hiç muňada öz däplerini, zatlaryny, sünnetini, zadyny hiç muňada ýadyndan çykarmasyn, hemmeçekler öwrensinle. Men nasihatym, zadym şo şolara.